Telewizorlar-da iň soňky çykýan. Bu bar-a şu, özüm ýörite aldym muny. Kiçijik bolsa gaty berk bolýar. Köpe çekýär. Ynha, ynanmasaň häzir ine. Aý, dur! Şonda-da işläp dur şu, ýere pylçap ursaň. Ýa, goňşy jan, goňşy jan, ýöne bi ol eli daşly goňşymyz bar-a. Eý, edil şoň telewizoryna meňzeýär. Şol-a däldir-dä şu? Täzemi özi şu? Täze, täze. Men ýöne muň o daşynyň kagyzyny şo dükanda goýup gaýtdym. Aý, uly telewizor alsaň bar, şu daşynyň kagyzam bir özüňe artykmaç iş-dä. Onsoň taşladym gaýdyberdim. Ýok, getir diýseň, gidip häzir onam getireýin. Aý, ýok, ýok, ýok-la, ýok-la. Beh, ýöne muň daşam-aý çaňňylja-da. Eý, goňşy, ýene-de sen şol täze neme, o goňşyň, köne goňşyň tarapyny tutjak bolýaň daraýyn. Sen beýtme ahyry. Öz-hä goňşular birhili ullanyna meňzerip dur-da-ow. Öň ullanyny görýäň, daşynyň tozany bar, zady bar. Daşynyň Eý, gyýylgy waý! hem ýok. Beh, goňşy jan. Ohow, şol dünýäni tozadyp ýören, geçeniň üstüne daş zyňyp ýören gapdalyndan geçip gaýtdym ýaňy. Şoň tozanlary siňendir-dä. Ýöne ölji mata bilen süpürişdirseň gül ýaly telewizor-a. Hawa, hawa. Goňşy jan, näme diýseňem birhili ullanyna meňzäp dur-da. Ine bärde-ow, muň nurbatam ýog-a. Ine, ine, ine. Goňşy, Nurbaty. goňşy ýagyşam ýagjak bolýar diýen. Hawa, ýagyş ýagýar ol, nurbaty ýok-da. Nurbat gerekgälä muň, waý, o nurbatly telewizorlar olar köne telewizorlar ahyry. Be. Bular iň soňky çykýan telewizorlar. He, Ynha muny ýörite puldy bar muň. He. He, şu ýatan ýeriňde görüp ýatmaly. Be! Be, gowja eken-ä. Hawa, men. Aý, gowy, sag bol-a. Aý, Taňryýalkasyn bolsun. Bolýa, Uzak bolýa. ýaşa Aý, bolýa. Müň ýaşa Aý, nesip etsin. Aý, sag bol, Aý, Emenekjan. hözirini gör. Sag bol, Hawa, sag bol. toýda tozsun goňşy. Hawa, sag bol. Bolýa, Sag bol, bolýa. sag bol, sag bol. Ýalpylbaý. Waý, waý, Emenejigim geldiňmi? Nätdi, Emenejigim, nätdi? Aý, näder? Göl boldy, göl. Ýa, eý, seň şu emenek akgaň bilen, wiý, emenek janyň bilen gözüň öwrenişipdir. Entek emenegiň ýapyşan işini goparmadyk ýeri barmy? Goý, ýokdur. Aý, seňki jüpüne boldy. Nesip bolsa, şu öňümizdäki dynç güni nädersiň, egniň gaýyş paltoly bolaýsa ýatmadym-a. Waý, Emenek! Ha? Bulaň näme? E, bulara sowgat ýalpylbaý. Nämäň sowgaty? Ýa, nämäň sowgaty diýip sen meni birhili öýkeletjek bolýamyň? Waý, näme, soramalam dämi? Eý, soramaly, soramaly. Ol, ýöne bu zatlaryň näme üçin getirilendigini sen menden gowy bilmeli ahyry. Ikimiz baryp näçe ýyl bäri äbe-de jüýje bolup bileje ýaşaşyp ýörüs. Meň ähli endiklemme zatlaryma sen belet bolmaly ahyry. Wah, emenejigim, öýkelemeli bolýyn. Hiç ýadyma düşenok-da. Eý, sen aýtma, aýyň günüň hasabynam ýadyňdan çykardyňmy? Ýok, aýyň günüň hasabyna men-ä senden gowy bilýän. Eý, gowy bilýän bolsaň, hany aýt onda. Şu öňümizdäki hepde näme baýramçylyk? Öňümizdäki hepde? Hä. Wiý, öňümizdäki hepde goňşokara baýramçylygy. Aý, Ilimiz, berekella. günümiz goňşokara baýramçylygyny belleýär. Berekella, berekella, tüweleme, sen-ä basyryl ýatan ekeniň-aý. Hawa. A biz hemişe şu goňşokara baýramçylygynyň öňündäki hepde haýsy baýramçylygy geçirýärdik? Aý, ýadyma düşenok-da, menejigim. Eý, Delpiljan, sen-ä edil ikilikçi okuwçy ýalylaray. Waý, men ikilikçimi? Mekdepde diňe bäşlik okýardym men-ä. Ýok-ow, men ikilikçi. Eý, Ýa, ýöne, hawa. Ýatladaýyn onda saňa, Hawa. eger bilmeýän bolsaň. Hawa. Eý, dogrudanam sen bileňok, näme oýun edýäň? Bilemok-da, emenejigim, bilemok, ýadyma düşenok. Bilmeýän bolsaň, şu gün meň Doglan günüm. Waý, emenejigim, meni bagyşlaweri, emenejigim, tas ýadymdan çykaran ekenim. Janyň sag bolsun. Wah, emenejigim sen. Şazadam sen. Gerçegim sen, merdanym sen, Ýüregimiň bagy, köňlümiň çagy sen. Emenejigim, Emenek janym sen. Wah, Emenejigim, indi boldumy göz guwanjym? Gowy öwüp meni ýerde-gökde goýmasaň men näme edeýin-aý. Wah, sen näçe öwseňem azdyr Emenejigim. Wah, gerçegim diýýän-ä. Bunça sowgatlary getiripsiň welinim, a seň öz doglan günüňde, goý, illeň özi saňa sowgat getirsin. Ýagdaý başga, Ýalpyl jan. Hä. Illeň doglan gününde iller oňa sowgat berýän bolsa, a men tersine öz doglan günümde illere sowgat berjek. A bolmasa meň menligimi kim bilsin? Aý, senem-ä emenejigim şu nepiňi bilmeýän ekeniň. A goý getirsinler-dä. Ýa, he-heý, Men ho ozal o goňşulardan men näçe dilegçilik edip näçe zatlar aldym men. Indi men nesip edenden şolaň hemmesini şu gün yzyna gaýtarjak. Hem daşyndan sowgat etjek. Hemem şolary şu gün doglan günüme çagyryp hemme kimiň göwnüne degen bolsam, kimi ynjydan bolsam şu gün şolaň hemmesinden ötünç sorajak. Wah. Bagyşla diýjek. Oňarypsyň emenejigim. Çagyr. Emenejigim diýýän-ä. Tüweleme, hemme zat gül ýaly. Hawa, hawa. Goňşularam çagyrdyňmy bu gün? Hawa, hawa, çagyrdyk hemmesini. Aý, tüweleme, tüweleme. Täzesini, könesini goýan däldir. Hemmesini çagyrarlar. Oňarypsyň emenejigim, Ellerine saglyk bolsun. Emine aga, ynha goňşulara getirendirin. Dogrudanam çagyryp çynmaý. Aý, geliň, geliň. Agşamyňyz haýyrly bolsun, goňşular. Sag boluň, sag boluň, sag boluň. Geliň hany ornaşyberiň, ornaşyň. Sag boluň. Mähriban goňşular! Biler bolsaňyz, şu gün meň doglan günüm. Şonam belläýin diýdim, aý şu gün. Ömrüň uzak bolsun. Oturyň, oturyň, oturyň. Emine aga, bizde-de şu gün goşa doglan gün. Näme doglan gün? Goşa doglan gün diýen. Hawa. Tüweleme. O gelnim ol ekizlerden kitap okaýardy, ol meň ekizje agtygym bolaýypdy. Waý, tüweleme, tüweleme. Adyny-da Ýusup Ahmet goýduk, hawa. Tüweleme, gaty gowy. Adyna eýe bolsun Hudaýym. Dile geldi, bile geldi diýipdirler. A indi menem aýdaýaýyn-da goňşular. Aýt, aýt. Biziňem gelnimiz neme ol Üç awçylar diýen bir kitap okaýardy. Hawa. A bir kunlukda hoş habar boldy. He. Üç, üçem ogly bolaýypdyr. Aý, tüweleme, tüweleme. Atlaryny näme goýduňyz? Atlaryna Döwlet, Durdy, Parahat. Aý, tüweleme, tüweleme. Adyna eýe bolsun. Oho, oho, oho. Ýalpyzjan, sen bu günler nähili kitap okýaň-ow? Emenejigim, men-ä bu günler 40 ýigit okaýandyryn. Aý, 40 ýigit! Aý, hany Emenek aga, seňkä boldy. Aý, 40 ýigit diýýäň. Başga ýerde bir aýtmaň ol gün ho ony. Aý, gaýrat et Emenek aga. Emenek goňşy, biz doglan bolmasa öň aýtmaly ekeniň-ow, sowgatlyja gelerdik. Hawa, hawa. Neme? Emine aga, meňem bar, suratyňyzy alaýyn-da men şu doglan günüm. Alyň, alyň. Bolýamy? Al, al, al. Al. Häzir alaýyn-da. Hany, hany. Ine. Aý. Eý, bize-de bere boluň. Neme, mähriban goňşular. Men bu gün Ýaňky sowgat diýip azara galmaň. Men bu gün öz doglan günümde sowgady size bermekçi. Bize? Hawa. Goý, bu sowgat size meň doglan günümden ýadygärlik bolsun. Aý, sag bol Emen aga. Emen aga, Hä. özüň sowgat berip bilýän bolsaň, beýle doglan günleri toý edibilýän bolsaň, bu dilegçilik edip ýörmäň näme sen? Dilegçilik? Hä. Näme? Aý-ow! Men dilegçilik etmesem ukym tutanok agşamlara. Eý, men dilegçilik etmesem ýöne bar-a, içim gysyp, ýüregim ýöne ýarylyp barýar-a tak-tak-tak. Şuň şeýle häsiýeti bar-da. Muňa seredene ýüregim ýarylyp barýar diýip dilegçilik edýän diýýär. Hawa-laý. Eý, goňşular, eziz mähriban goňşular, onsoňam men sizi gowy görýän-ä. Şoň üçin hem men dilegçilik etdim. Näme-aý, di, neme, gowy görýän diýip dilegçilik edibermelimi-aý, Emenek aga? Ýa, neme, men sizden zat alýanmy? Alýaň, Emin aga, birem däl, ikem däl, üç gezek alýaň aga. Hawa, köp alýaň. Şol alan zadymy tä yzyna gaýtaryp getirýänçäm. Men hemişe siziň ýadyňyzda ýaşaýan ekenim. Hä, a men şony mydama siziň aňyňyzda galmak üçinem men mydama sizden dilegçilik edýän. Indi düşündiňizmi? Aý, Emenek aga! Emenek aga! Emenek goňşy, sen dilegçilik etmeseň biziň içimizem gysjakla indi. Hawa, bize halys saňa öwrenişäýipdiris Emenek aga. Ana gördüňizmi, aý, tüweleme. Onda näme? Eziz hem mähriban hormatly goňşular. Hawa. Onda näme? Geliň indi bolsa men siziň sowgatlaryňyzy paýlaýyn. Sowgat? Kimden başlasakka? Eý, kimden? Geliň, geliň bir ilki bilen Ýalpylbaýdan başlaýalyň. Şeýtsene Melejigim. Ýalpylbaý! Hä? Ynha, şuňara gaýyş palto diýilýär. Al! Nesip etsin. Toýda tozsun. Şu ara meň özümiň halalja aýlygymdan alnan gaýyş paltodyr şu. Sag bol Emenejigim, senden tamam-da şeýledir. Waý. Sag bol. Sag bol. Täze goňşy. Ine saňa-da täzeje telewizor. Täze telewizor? Hawa. Gutly bolsun. Aý sag bol. Öýüňde tozsun. Sag bol. Bu täze goňşyň telewizor täze bolmasa bolmaz-a. Aý sag bol-a. Özem ullakan telewizor eken-dä. Goňşy suratyny alaýynmy şoň? Al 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 al. Goňşy gutly bolsun. Sag bol. Ynha seňem 5 million manat puluň. 5 million? Taňry ýalkasyn. Hawa. Sag bol goňşy. Ol telewizoryňam öňki alyp gaýdan telewizoryň bar. Hawa. Onam eýýäm maşynyny öýüňe eltip gaýdandyrlar. Şeýlemi? Hawa, hawa. Sag bol oňa-da Taňry ýalkasyn. Aý, ömrüň uzak bolsun. Eý, şiňňil goňşy. Ha, seňem Seňem bir wagt galstugyňy alypdym. Hawa. Hawa, me, saňa-da nar şoňa derek. Aý, sag bol. Nesip etsin. Näme? Hözirini gör, baraňsoň bilersiň nämedigini. Emel aga. How. Sen maňa sahy, sahy, adyňam sahy, özüňem sahy diýýäň bolup, tüweleme Emel aga sizem-ä sahy ekeniňiz. Ömrüňiz uzak bolsun. Sag boluň. Emel aga. How. Bu bäş milliony bi. Neme? Ýok, ol öň sygryny satdy. Hä. Şoňa derek indi Ullakan bir süýtli sygyr alarsyň, nesip edende. Nesip edende. Goňşy, indi satman, alarys, alarys, nesip edende. Goňşular! Mähriban, eziz hem hormatly goňşular! Ynha, öňümizdäki hepdede nesip edenden bi Ýa goňşokara baýramçylygy bellenilýär, bellenip geçilýär. Hä, hawa, şoňa-da şular ýaly agzybirlik bilen, şadyýanlyk bilen, şähdaçyklyk bilen, hawa, hemmämize gatnaşmaklyk miýesser etsin. Şular ýaly oňat-oňat toýlarda, tomaşalarda bileje agzybirlikde bolup, agzybir sowmaklyk miýesser etsin. Aýdanyň bolsun, Emel aga. Goňşokaralar Hudaýym hemişe baryp-gelip dursun. Belki Aý, sag bol. Ýöne goňşular diýýär-ä. Goňşy-goraja diýýär-ä. Hemmämiz bir dürli nahar bişirmez ýaly, herimiz bir dürli bişirmek üçin indi gepleşäýeliň-laý. Öňünden. Gelin aga, men bar-a, palawy şeýle gowy bişirýän-de, men bişireýin. Aý, dursana goňşujan, dursun. Palawy menden alma, palawy men gowy bişirýän. Be. Bo, onda men çekdirme bişiräýerin. Çekdirme? Aý, bolar, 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 bolar. Emel aga, goňşular, onda bardyr-a. Çişdigi maňa ynanyň. Şu menden öňe geçýän adam bolmaz çişdik bişirse. Böregem menden al. Haý berekella. Eý goňşular. Ýalpyl jan. Jana. Şu atymlyk çaýyňyz bilen otly çöpüňizem menden al. Dogry-da walla. Onda näme goňşa köreler mydam gatnawda bolsun-da Emel aga goňşular. Belki. Hany goňşa suratdan Hany ýadygärlik surat. Saz diý saz saz. Ýagşy aga salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Barmy görüm? Bar bol. Nahal ekýäňmi? Hawa nahal ekýän. Hä, miwelimi miwesizmi? Miweli. Hä. Ha, ýol bolsun nirä barýaň? Men-ä bazara barýan. Bazara? Ol almaly zatlaňy, puluňy geçen saparky ýaly ýadyňdan çykaran-a dälsiň-dä? Ýa, ýok-laý, aýyrsalaý muny. Muny görýäňmi? Ynha, bir-ä zadyňky, bir-de puluňky. Bä, berkidipsiň-aý. Gaty berkidendir, nätjek. Bar. Hä, bor, bor, bor. Ýagşy aga salam älik. Hä, salam. Arma görýäň. Bar bol. Näme nahal ekýäňizmi? Hawa, nahal ekýän. Hä, miwelimi, miwesiz? Miweli. Hä, bolýa. Bi, Alla. Essalawmaleýkim Ýagşy aga. Hawa, aleýkim essalam. Arma. Bar bol. Nahal ekýäňmi? Hawa, nahal ekýän. Miwelimi, miwesiz? Miweli? Ha bolýa. Bi, toba. Ýagşy aga salowmaleýkim. Ha, salam. Arma. Hä, bar bol. Nahar ekýämiň? Hawa, nahal ekýän. Miwelimi, miwesiz? Miweli şu. Bitginli bolsun. Bi. Ýagşy aga salowmaleýkim. Hawa, aleýkim. Arma. Bar bol. Nahal ekýäňmi? Beý, hawa-aý, nahal ekýän-aý. Miwelimi, miwesiz? Miweli-aw şu, miweli. Be. Ýa. Oka! Waleýkimessalam. Bar bol. Nahal ekýän. Miweli. Beý, beý! Muň tapýan zadyny. Emenek Emenekowiç. Siz öz goýberen säwligiňize düşünýäňizmi? Düşünýän ýoldaş başlyk. Siz yzly-yzyna üç ýola işe gijä galyp geldiňiz, şo dogrumy? Dogry ýoldaş başlyk. Iş oňarmaýanyňyz barada düşünilişiňizem bar. Dogry ýoldaş başlyk. Näçe sanysy bar? Üç sany başlyk. Dört. Şeýle ýagdaý bolanda men nähili siz bilen, men size nähili çäre görmeli? Bilemok ýoldaş başlyk. Bilmeseň, men seni işden boşatmaly bolýan. Bu nähili bolýar-a ýoldaş başlyk? Hü, şeýle bolýar-da. Şunuň özünde öz islegiň boýunça işden gidýäniň hakynda arza ýaz. Eý, ýoldaş başlyk, ol men arza ýazardym welin ýazasym gelenokdy. Işden gidesim gelenok meň. Eger mümkin bolsa şu gezeklikçe meň günämi geçiň, bagyşlaň, men indi gaýtalaman muny. Ýok. Men seň bilen mundan soň işleşip bilmen-ä. Men senden bizar boldum-ow. Eý, başlyk, ýoldaş başlyk. Gitdi. Meň işim kän. Boşat iş otagymy. Gapyny daşyndan ýap. Başlyk, o gapyny daşyndan ýapsam men daşynda galaryn-a gapyň. Bäý walla sen-ä bir gep etişmez adam ekeniň-aý walla. Bar git-de arzaňy ýazyp gel. Eý, arzaňy ýaz diýseň, ýazaýmasam ýazasym-a. Bar çyk! Mümkin başlyk. A, Emenek Emenekowiç. Gel, geç. Nätdiň, arzaňy ýazdyňmy? Eý, arzan-a ýazjakdym welin. Weliniň näme? Eý, welinim, ýalpyl göwnemedi. O nähili ýalpyl göwnemedi? Eý, hawa-da. Men diýdi, bir gowy görýän joram bar diýdi. Hawa. Şoň bilen bir maslahatlaşyp göreýin diýdi. Ana şo näme diýse şonam ederis diýdi başlyk. Bäh! Kim karaýoň jorasy? Seň ýan ýoldaşyň başlyk. How. Guramyň-ow, guratmyň? Aý, şükür. Emenek, meň özümem ýagşy, adymam ýagşy. Hawa, näme? Näme gerek? Onda meňem ýagdaýym ýagşy bolar ýaly-da-ow. Hawa. Maňa bir million manat pul gerek-aý. Bir million? Hä, ertir getirip bererdim. Nede? Men şu gün bazara geçjek, bir haly aljak bolýan. Be, haly aljak bolýaň, hä? Hawa. Sen şo puly ertir tap bilýäňmi? Goý, hawa, tap bilýän ertir. Be, ertir tap bilýän bolsaň, men saňa bir maslahat bereýin. Ýa, maňa maslahat gerek däl, ýagşy, maňa bir million manat pul gerek. Ahow, sen şo halyňy ertir alaý. Goý, ýa meň üçin tapawudy ýok, ony ýalpyl şu gün aljak diýýär-dä, men näme edeýin ony? Be, ýalpyl şu gün aljak diýýär-dä. How, men saňa bir maslahat bereýin. Maňa maslahat gerek däl, ýagşy, maňa bir million manat pul gerek. Be, beýle pekge ekeniň-aý. Hany, yzyma düşle. Hany. Gel bäri. Men saňa bir maslahat bereýin. Waý, maňa maslahat gerek däl-ow! Maňa bir million manat pul gerek, ýagşy! Pul gerek? Hawa! Hany gujaklaş agajy. Hany indi gopar şuny. Sen şu agajy goparyp meň öýüme süýräp gel. Men saňa pul näçe diýseň berýän. Ahaw, ýagşy, bu maňa gopartmaz. Meň şu saňa pul berjek däl diýdigim how, düşündiňmi? Waý, emenek. Ha? Waý, beýläk nä kime seredip dursuň? Nä menden owadan rana gözüň düşäýdimi? Hä? Aý, oglan saňa diýýän, näme erniň suwuny akdyryp dursuň? Meň edil düýnki ýaly çişlik iýesim gelýär. Hä, asyl sen düýnüň özünde edil şu wagtyň özünde sen ol öýden çykyp gaýtdym diýdiň-le. Sen mensiz ýek özüň çişlik iýip ýörmüň asyl. Men çişlik iýdim diýemok-ow. Ýöne men edil düýnkim ýaly çişlik iýesim gelýär diýýän. Düýnkim ýaly çişlik iýesim gelýär diýip özüň ynha häzirjik aýdyp otyrdyň ahyry sen. Men-ä saňa düşünemok, indem iýemok diýýäň. Ýa, eýtiň, men ho-ol çişlik iýemok-da, ýöne men-ä düýn şu çişlikçiň ýanyndan geçip barýardym. Şoňa gözüm düşüpdi, onsoň çişlik iýesim geldi. Ine, bu günem edil şu adamyna geçip barýan onda gözüm düşüpdi, ýene-de çişlik iýesim gelýär. Hä, wah, men şu sen ýeke özüň mensiz çişlik iýensiň diýip, tas senden öýkeläpdim-dä menejigim. Ýa, men seni hiç haçan aldamok-a, aldamak küýümem ýok, aldamanam. Wah, Emenek jan, sen her geçeňde bu ýerden çişlik iýjek bolsaň, onda seň aýlygyň ýetmez-ä. Beý, olam-a şeýle ony, onda men näme etsemkäm? Hä, sen neme et, şu her gezek şu ýerden geçme-de, muň daşyndan aýlanyp çyk, aýlanyp çyk geçäý, ýoluňy üýtget. Beý, bä. Ýalpylbaý. Hä? Indi men saňa gerek däl öýdýän, hä? Goý, o näme üçin gerek däl, Emenek? Goý, bazara gidip o gök-sögi kim alsyn? Içerini kim süpürişdirsin? Onda näme üçin meniň köýnegimi ütükläňok? Hä? Ýa işe gitjek bolup bir özüme bezeg berip, eşiklerim zatlarymy geýip, daýyp durkam, sene jan berip durkam näme üçin gelip kömekleşeňok? Weý, äý, sen how bu öýde meň barlygym ýoklugym ýatdan çykardyň-a meň barym ýogum des-deň etdiň-ä how. Emenek jan gaharlanmasana. Köýnejigiňi häzir derrewjik ütükläýerin. Naharam-a ýagly bişirýäň how. Özem men şu ýagly nahar halamaýanymy bilip, bilgeşlenden ýagly nahar bişirýäň-ä sen. Henizem men çyzýan saňa. Men ýaşaşyp ýörün seň bilen. Eger başga biri bolsa, bu ada seni bir eýýäm bellisini ederdi. Näme bolýar-a saňa? Näme bolýar? Gatyrak gidýän-ä dälsiň-dä sen? Ýa göwnümemi? Gatyrak gidemok. Integem seň bagtyňa men nowlaýypdyryn. Ýogsa dagy sen dünýeden ýek ötmeli borduň. Waý, duraweri Emret jan, duraweri, näme boldy saňa? Näme üçin duraýyn? Näme üçin duraýyn men? Meň egin-eşigime seredilenok bu taýda. Bir öýe gelemde bir bir göwnüňde turaýjak nahar, şor ýok. Wah, sen ýaşkaňam bilýärdim-le seň eliňden zat gelmeýändigini. Şu saçyňy daramaga ýaltanyp, bu şemala ýaýyp ýöreniňdenem bildim-ä men seň iş ýapmazlygyňy. Papaňy gyşardyp göreni sykyr atyp ýören oglandyň sen. Kimdir öýdýäň sen özüňe? Hä, entegem men baraýdym. Ýogsam-a ömrüňi müjerret geçirerdiň-leý sen dagy. Barýar-aýt walla. Özüň hondan bäri bolup, bu näme diýse tyrtaryp durandyň-la senem. Henizem men eýe çykaýdym saňa. Bolmasa dagy dünýeden ýeke geçerdiň-le. Sen gaty öwünýäňmi ýa göwnümemi? Şu dile geldi, bile geldi diýipdirler, häzir menem aýdaýyn. Aýt! Aýt! Aýtda, men gyz mahalym maňa sawçylyga iberen ýeke sen däldiň. Ýene on ýa on sany oglan meň yzyma sawçylyga iberýärdi ejelerini. Hä, hondan bärsi bolup, şol oglanlaň hemmesem senden akyllydam, owadandam. Şolaň hemmesimi? Hawa, hemmesi. Hemmesi menden akyllymydy? Akyllydy senden, hawa. Wah, şolar.